şu surata gelip görsek, yani yazılan hiç dem yok ve gatlaqlan hiç de görkedilmedik. Bu gatlaqları döretmek üçün bir ilki bilen täze quralyny tanışmak gerek. Bu quralyn adı pentul dip adlandyrylar. Ya da klaviaturada paharpa bassanız, şu quralyn özü emele gelir. Hükman suratda bu qural ulanamysa, bu seçenjin tagdymyň batamysa, pencere emele gelir. Bu pencerede görünüşler kän. Şuňky görnüşimiz ikinji görnüşini taýlaýar. Bu guraň taýlanmasdan soň gelin şu ýerde çygyň, çydalyň. Beçeden soň soň görüşini taýlaýar. Photoshop programaty aýlaw şekilini özü getirip berýär. Ýazyny ýazmak üçin biz seks guraňyna baryp, ýa-ni çydyň üstüne basmak gerek we görüşini taýlaýar. Ýazy emaily eller ýöne biz öz ýazymyzy ýazmak gerek, ýa-ni öz internetde hepamyzy. Mintalip.com Bu yerin adamdan soň biz navigator saýlaýat. Navigator saýlap biz islendik ýerde bu ýazyýymyzy goýup bilýäs we redaktirlamanyň üstü bilen transformasiýa edip biz herkil ýagdaýda ýangy ýazyýymyzy öwürip bilýäs. Görüşmek üçin biz şular ýagdaýda goýalyň we şu düýmäni basmak gerek. Iş i̇şte dinanndan soň. Bolly bu yerde biz görüşünü tiyarlak aylo şekiline çekst yazman başardık. Eğerde biz çeksti bradra ululdumuzumuz gelyan olsa üstünü iki yedde basıp ve şu yerde simvalların kümeyi ululdum çekstini şiftini ululdum bilet. Şuraya kiyade de goyolim ve renkin taylatını tiyan oldu. Tiyalatı, şu yerde renkin taylatını tiyan oldu. Ve görüşünü tiyarlak biz aylo şekiline yadı yadmanı başardık. Ve ondan da sarı yadın ka düşüyan orta bir aile oğlu şekerli hat başarmak gerek. Ve onun üçüncü yerde su şu kural bu gural instrumentinin adı elips. Yani elipsi taylandıktan son doğru keşbirine bir yadı yazmak gerek. Yani her kilo krasmerdi yadatın teyliyan bir ödümüz. Yani sahanların dünya ödeyine getirip bu toğuluk şekili yazı yazmak gerek. Yine de biz sene buraya da basyas ve islendik yazımızı yar plef yani halka rena norgunu yağınyadan soň biz azcık, az ag şekillerni şap düşürýäp we düşüräňden soň biz islendik ýerde goý plef men ýa indi şu ýerde goýum-mi bu ýadyny we biz yanky bolan ýadyny yadavim, iki ýüzdüri ýazmak gerek yani ýok ortuny we aşagyny we bu ýadady yanky sul gatlaýy kopya etmek gerek onun üçin Tçanzun kömö ülen tagdymyan batyer. Batamsan soň şular ýa uzyn akno emeleler. Akno emelelerinden soň sazdaýt dubukat sloý dip ýa-da batyat we kopiýa ýazdyň görüşüni täýärlik ýa-kyň kopiýasy emeleleri täze we gatlyk. We görüşüni täýärlik şu ýerde iki tane gatlyk emele geldi. Bu gatlyklary üstüne basyp aşak düşüriýäs <muchos> bolýyn. Ýa-kyň bolan iki görüşüni emeleleri. Ve bu gatlyky biz çertsini öwürmek gerek. Yani onu öwürmek üçün redaktirovniy obaryat ve transformatsiya ve pavarot. Tayler ve bu ýagdaýda bir öz ýagremizse, islendik ýagdaýda toglap bileris. Öwürüşiniň ýaly bir toguladyk we ýakynrak düşürilýin togla görnüşine getirälim. Öwürüşiniň ýaly bir ýagyny rekorduna ýaşarnyp goýman we şerdi Gelin için 100% belirtini koyalım. Çekisti sayılayat. Ve yen düşü yerde çekisti ya. Ve 100 sanımızı yani sayılayalım. Ve procent belirtini koyalım. Yani shift 5 alattı. Procent belirti emile geliyat. Bu yadayını alız ulol dolayın. Ve yadayını ulol dolayın. Son bir az galın görünüşe getirelim. Galın görünüşe getirdik. ve yank aylağın içine koyuluyum. Azıcık seldeliyim. Ve yazın içine 100% yazıyım. Emile geldi. Ve şu yerde katla azıcık gizik olduktur. Ve tüşürmek gerek. Ve öyle yank gıdol çırıklan emile gelmenin üstü bile. Photoshop programı nir gönü ve sağlamı görünüşünü görkediyar. Yani 100% orta aratına getirdik. Ve bize ol gerekke, ya, bir de yok orki ortağa getirmek gerek. Ve şu ya dedi, bizim yadığımız yok orki yadığıyla gavat geliyor. Ve biz başka çat edip biliyiz, yankı, yüz prosendi bir unçuk ayıralıyım. Eğer de biz şu çekstimizi, iç yüzünü yazdırtımızı ile yan biz şu navigatörü saylayıp, saylamsan son, çekstin üstünü ertip, iç yüzünü salıp biliyiz. Ve görüşünüz fiyalık, bizim çekstimiz, içinde hem yazıp bilir. Yani bize bu gereke, bir bu gerekçe bir yankı duruşu hat gelsinle getirir ve 100% mi? Gözünü süylen açalım ve görsün tiyalak 100% yazı emile geldi. Ve bu yazıyı bir yankı görsün tiyalak yazın tutuşan olsa şu suratda azıcık tolkun görünüşünü etmeni başaralım. Tolkun görünüşünü etmek için şu yerde minyolar kuranı yani tekst kuranı saylamıştan sonra içine şular yağdıydı giren bitten soň we ýokordy şular ýalyk penjere emeleýli ýanky renkin saýlamak we şo gapdan näme şular ýa ýa görnüşini şekil bar. Bu şekile girip biz şular ýa aknonu kömegi bilen her kile ýagdaýa getirip bilýär. Ýani ýa keşbinni we biz şu görnüş taýlaly, min pikirimçe şu hat ağız, owdan gelse we taýlamdan soň biz teksti hat orta ortaga düşürelim. si orta yagda yi, gedlin yagda Ve, egerdi biz 100%-in renkini itkodasimiz geliyan orsa, onla bir, siyun üstü ilen azcik renkini itkodeliyin. Ve, gorshin usiyalak, surat, az, bozorsli gilsini geliy. Ve, ve asara tushilmek gerek Ve, şunu sapa musayi tamamlayaz. Ve, inlik saatlarida gorshiyan chak, hoshtav olun.